Ikilenji jelese Hud Erzaýyýa istemna hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Indi bu jelesede şol geçenki jelese dersiň yzy şeýle bir belak, şeýle bir günäk, şeýle bir malyňa, janyňa, abraýyňa, wujudyňa zerer berýän günä ki şu boldy, Şuny terk etjek bolsaň näme etmeli? Awwal başdan dua etmeklik gerek. Awwal başdan dua etmeklik gerek. Allah tebarek we taala ýalbarmaklyk gerek. Sygynmaklyk gerek. Ýa Allah sen maňa asan et şu günäni men terk edeýin. Şon Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisinde mübarek hadisine gelýär. Peygamber Hudaýam şeý diýipdir, Allahümme la sehle illa ma ja'altehu sehlen. Ýa Allah asan ýok meger sen asan etmeseň diýýär. Şu wagt şu bir awurdyň suwda awurtlamaklyk kyn zat-a, ýöne äziz ki Hudaý seni aňsatjak edip goýupdyr. Biz gadyryny bilemzok-da. Ýa bir lugmany sen şu wagt ýuwutjak bolsaň beter kyn zat. Ýöne Hudaý Taala asan edenseň biz bilemzok oň nygmatlygyny. Haýsy bir nygmat beter kyn zat ýani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wagtynda Biri geldi diýýär, aňyrdan bir ýaşuly adam. Onda ýa Muhammet sen hemme zat Allah Tagalaň iradesi bilen bolýan diýip, diýip aýtýan diýipdir. Hawa. Onda men öz eradam bilen halan işimi etýän diýipdi. Ne yaparym? Men oturjak diýip oturýan, turjak diýip turýan diýipdir. Hop otur göräýli, oturyp dur diýýär. Tur indi, turubilenok diýýär. Seň eradaňa Allah erada goşmasa bolmaýar. Ýa, we ma teşauna illa en ýeşa Allah. Ýagny diňe siziň isleýäňiz bilen bolmaýar diýýär Hudaý Tagala. Biziň islegimiz öwünçäk bolýar. Allah Tagalaň islegi şoňa bolmasa, bolmaýar. Onsoň şo zat näme Özümiz isleýşimiz ýalak, özümiz doga etşimiz ýalak, özümiz ýalbaryşymyz ýalak, Allahdan towfyk bara jur bolmasa bolmaýar. Allahdan towfyk dilemeli. Allahdan medet dilemeli. Allahdan nusrat dilemeli. Ýa Allah, maňa asan et, men şu günäni terk edeýin diýip. Ikilenjiden, gawy dost tapmaly. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? El mer'u ala dini halilihi diýipdir. Adamzat diýipdir, öz dostunyň dinine görä diýipdir. Gadym türkmen näme diýýär? Dostum imanym diýipdir. Dostuň näme bolsa sen de şo bolýaň. Çe beha çe naha. Set derse saňa täsir goýýar ýani. Peser Nuh Babbedan Babbedan ben şahsyn na na handan nüwwet gom şut. Nuh pygamberiň ogly. Teleke adam bilen oturypdyr. Teleke jawally bilen oturypdyr. Teleke ýoldaşy bilen oturypdyr. Oň atasynyň pygamberligi, handany nüwwetdenligi oňa hiç bir peýda bermepdir ýani. Käwagtda biziň türkmenler men hoja diýýär. Sen hojalygyň näme peýdasy bar? Sen hojalygyňy saklamasaň. Hojaň edebi, hojaň edebi bar, ehtiramy bar. Çyn hoja bolsaň, awal bolsa sen sadaka iýmeli. Çyn hoja bolsaň näme etmeli? Awal bolsa sadaka iýmeli sen. Sadaka küllen çyn hojalara haram ýani. Olam awwal başdan dostuň dogrulamaly. Bir dostlar bilen gelmeklik gerek, şoň imanlar senden güýçli bolsun, imanlar gawy bolsun, ahlagy gawy bolsun. Bir ýere gitjek bolanda, teleka gitjek bolanda elinden tutup çeksin dost, gel el çek diýip aýtsyn. We fezaýy hakykyň da dosty bar, fezaýy mejazyň da dosty bar şu wagt. Gadym zamanda dost näme etdi? Fezaýy hakykyň dosty bardy. Fezaýy mejazyda dost ýokdy bize. Indi fezaýy mejazyň dosty beter hatar bolugly. Beter hatar bolar. Ondan şo taýdan gawy kanallar bilen, gawy guruhlar bilen, gawy peýçler bilen, şolar bilen marahim, şolaň gürrüňlerine gulak asyp, şolar bilen oturyp turmaklyk gerek. Belki şolaň gürrüňlerinden peýdalanmak gerek ýani. Bu ikilenji gürrüň. Dostuň do, türkmen näme diýýär? Ýoldaşyň gak garga bolsa iýmitiň näme diýipdir? Terek diýipdir. Şeýle men ýeňräjigini aýdaýyn-da. Ýoldaşyň gak garga bolsa seň iýmitiň şol ýani. Dostuň teteň gelip gulagyňa zor wudur-wudur edip otursa, o tada beýle bar, bu tada şeýle bar, o tada şeýle bar, o tada muny gördüm, bu tada şony gördüm. Zor ynsanyň şeýtany-da şo. Şo ynsanyň şeýtany weswese etýär. Jynyň-da şeýtany weswese etýär. Adam görüp bolmaýar ony. Ynsanyň şeýtany näme? Ynsanyň şeýtanlary şola. Sen gelip gulagyňa zol teleke zatlary aýtýar. Telekelik gitmekligi aýtýar. Ynsanyň şeýtanlary, dostuň şeýtan bolsa, adam hetmen şeýtanlyga eltýär ýani. Üçünjiden hotsaziýa gitmeklik gerek. Özüň bejermeli sen, nädämi? Yani şu wagt nagat werziş edilýär, bazular gabilendirjek bolup, futbolda dereje getirjek bolup, woleýbolda dereje getirjek bolup, basketbolda dereje getirjek bolup, judoda, karatada ýene bir dereje getirjek bolup, eýne şu suratynda iman taýdan bir adam Allah tarap dogry gulluk etjek bolsa hetmin oňa zähmet çekmeli ýani. Na borda renç genç muýesser nemişebet. Mozdan gelip jany berer näme? Kar kert. Ýatan ökde iým ýok. Ýatan adama din ýok diýe. Türkmenler şo ýatan ökde iým ýok eşitdirler. Ýatan adama din ýok, dine zähmet gerekde şeýdem. Otam şo daýdan çykmaklyk gerek Allah Tagalaň ýoluna jemaat tebligiyle bilen öz diniňe, imanyňa zähmet çekmeklik gerek ýani. Ýogsam bolmaýar ýani. Onda sen ýöne oturan ýerinde sen şu wagt gabylanýaňmy? Sen şu iýmän mana hem doýda. Içmän sen ganda, bolýan zatmy şo bolmaýar da näme. Eýnen şo suratynda şo bolmaýşy ýalak, ýöne oturan ýerinden iman hem gabylanmaýar. Iman gabylanmasa bu zatlary terk etmeklik ýani tagryban gaýry mümkin bolýar ýani. Dördünjiden ýataňda ýüzin ýatmaly näden? Ýüzin ýataňda näme bolýar? Gabat ýeriň ýere degýär. Nebs şeýtan seni oýandyrýar osam öňki bolan ýagdaýyňdan başga bir ýagdaýa salýar. Ýüzin ýatmaklyk hadysda gelýär jähennemileň ýatmasy diýip. Diňe şygyl işe muhatap bolan adamlaryň gürrüňi däl, külli suratynda musulmançylykda ýüzin ýatmaly näden ýani. Dogry däl olakan günäkärçilik ýani. Ýüzin ýatmaklykdan toba etmeli. Bäşinjiden şort geýýärsiň, julbar geýýärsiň, dar bolmasyn. Küllen şyňa muhatap bolan oglanlara men kitapda gören zatlarymy aýtýan. Küllen şortdan el çekiň ýani. Taty dar şort, maýo bolmasyn ýani. Şona bedenine doly degip du, şeýtan weswese etmegine sebäp bolýar. Julbar-da geýeňde külli suratynda, fakat muňa muhatap bolmaň gürrüň däl, külli suratynda şu li geý, kurdi geý, haýsy bir zat geý, hem erkeklere, hem zenanlara dar geýmeklik haram ýani. Şu wagt sen şu lile bar ahim. Öňünden görseň öwi belli, yzyndan görseň yzy belli. Şo jyrbollar haram ýani. Geýmeklik dogry däl. Li geý muşkili ýok. Giň geý ýöne. Derejäň, şymaraňy ol ýokarrak almaly. Pes onda ýüzin ýatmasyzlyk we dar egin-baş geýmesizlik ýani. Aslanjan weswese bolanda dua etmeli. Şeýtan çoňkuňa bir zat oklaýar, şonda Hudaýtala sygynmaly. Iň aňsat doga näme? E'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Sygynýan Allaha kowlan şeýtandan diýip, şonda Hudaýa sygynyberseň, şo weswese seň ýüregiňden gidip-de, sükun gelmekine sebäp bolýar. Bu bol altynjy. Ýedilenji näme? Wagtyň boş geçirmeli däl. Wagtyň boş geçende sen hyýala girýäň-da, weswesä girýäň. Mutala bilen doldurmaly. Gawy gürrüňleri eşidip, gawy sohanlarlary eşidip, zol meşgul bolup oturmaly. Zol meşgul bolmaly-da. Ýa dünýäň işine, ýa diniň işine. We gije ýatjak bolaňda-da bar ahimsa suratynda mutala bilen ýatmaklyk. Sekizinjiden suwa düşeňde aýnaň öňünde suwa düşmeli diýipdirler. Aýnaň öňünde görüp, şu adamlar weswese bolýan şekilli. Aýnaň öňünde suwa düşmeli diýen. Dokuzynjydan näme? Dokuzynjydan hammama düşende şol adamlar diýipdir, gabat ýerine sabyn çalmalylar, şabyn şampun çalmalylar diýipdir. Küllen şo bilen işi bolmasyn diýipdir. Küllen öz suwa düşsün, gabat ýerine sabyn da çalmalylar diýipdir. Onunjydan wagtlyn-wagtlyn gabrystana gitmeklik. Şol şol gabrystana gitmeklik hem şolara doga etmeden çirim, hem öz öljegiň ýada salmadan çirim-de, ölüm ýada salyp duran adam bu zatlar bar ahym oýny höwre az girýär ýani. Onsoň şo gabrystana gidip, ölüp ýatan adamlara doga etşiň ýalak, özüňi özüňe hitap edip, falany, sen geljeksiň ha, Alladan gork diýip, özüňe hitap edip, şo taýda imanyň täzeläp gaýtmakdyr. On birlenjiden, ýörýände etegiňi gözlemeklik. Ýörýän-de sen maňa hem şeýle ýalt-ýult edip gözüň daş töwerekde ýaýnap beren bolsa, bu atdaky näme? Häki Hezreti Ýusup aleýhissalamyň gürrüňi, Hezreti Ýusup aleýhissalam wagtyky Eziz Müsüriň zenanasy, Ol wagtyky öz öýünde ýaşap berenmişdik-de Hezreti Ýusup aleýhissalam. Nagat mugyýet barmyşdyk bilýäň, telek işe barmaklyga. Öz öýünde ýaşap berenmişdik. Onsoň oturan we rawadetulleti huwe fi beýtiha diýýär Hudaý Taala. We rawadetulleti huwe fi beýtiha diýýär. Ha, şu zenana diýýär näme isledi diýýär. Huwe fi beýtiha, Ýusup aleýhissalam şoň öýündemişdik. We rawadetulleti huwe fi beýtiha we gallakatil ebwab. Gapylary-da özi baglapdyr ýani. Otam şonda naguz bilen lohta orýan bolup, Wa galet heýtelek, gel öwe diýip diýýär-de. Şonda maazallah diýip Hezreti Ýusup hem gaçýar, ýapygyly gapa garşy gaçýar, Allahyň emrine gapa açylypdyr. Şu gün Hezreti Ýusup aleyhisselam şo taýda gire galyşy ýalak, Allaha sygynşy ýalak, Allah diýip gaçşy ýalak, biziň jawan oglanlarymyzy Şu bir topar gezip bilen bela nisbet düşünmän etýä. Bilýäňmi? Düşünmän etýä. Dar könek geýip aýal-ogullarymyz, gelnejelerimiz, daýzalarymyz, hawa, aýal-ogullarymyz bilmän etýärler kän. Şol erkekleri özlerine meýil etdirýärler. Ýani Ýusup aleýhissalamyň Ezizimiziniň heleý Nimulahuz gel öwe diýşi ýalak, şu günki jawan oglunyň öňünden zol şu şyňa men sada gel öwe diýýär-de. Zol özüne garşy çagyrýar. Bu tahyň özi sen şo, o tahyň özi sen şo, her ýeriň özi sen şo. Olam şol günähe şo zenanlarda ulakan bir sebäp ýani. Olam şo taýdan gözüň etek edip ýöriýmeli. Gözüň etek etseň, näme etýär? Gözüň görmeýär. Ha, töweregiňi gözlemeseň görmeýärsiň. Pygambaryň öz sünneti, ýörüp barýarka pygamberiň gözüň etegini, şu etegini gözläp ýörýärmiş. Aýagyň şagyny gözläp ýörýärmişdik-de. Şu suratynda. Şu beter bir gerekli-de. Otam, käwagtda gözüň çaýa-da seň indi. Hol elekem barýa, öküz arabaň bar ahym, öküz ýalak bolup, çaşyp barýa hi. Jawan oglan onuň ýüregine dört-bäş zat düşýär. Şonda tesewwury menfi etmeli şoň hakynda. Kitapda gelende aýtýan-da, yzyndan gözüň düşýärmi, şoň küllem bar ahym, nejasat gelip duran hesap et diýipdir. Öňünden gözüň düşýärmi, gan gelýän hesap et diýipdir. Kitapda gelende aýtýan. Tesewwuryň bet etmeli şoň hakynda. Ýogsam sen oň öňünden gelende dogry ol şeýtanyň unuň etmeýän zenany-da, hakky seniň özüni awdallap gelýär. Ozam munuň-da ýüregine bar, ýok, weswesele düşüp, şondan soň hyýalynyň yzyna gidiberse, yzy telekä barýar. Şo taýdan jawan oglan musulman doganlam, awraty gözüňi ete oklaň, gözüňiz düşende-de, şo suratynda bet tesewwür etmeli. Şolar teleke tesewwür etmeli. Şolaryň bolup berşini hapa tesewwür etmeli inşallah. Bu suratynda inşallah taala şu zatlar edilse, umyt bar Allah tebarek taala şu zatlaryň bereketine towfik bersin şu günäni terk etmeklige. Ýöne şularyň içinde iň möhüm zat näme? Şularyň içinde iň möhüm zat şu tabşyryklaryň içinde bir-ä dua etmeklik, bir-de gawy adamlar bilen gezmeklik. Dindar adam bilen gezmeklik. Şu iki zat adamzady sabyt gadam aýlandyrýan zat. Allah hemmämize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.